Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlygy baky tarap ýurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan habarlary gepleşmegäşýäs. Gepleşmeginiň başyna Türkmenistanyň prezidentiniň gol çekeni resmi nämäsi bilen tanışdyrýas. Bir karar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-nji 2050-nji ýyllarda durmuş ykdysata dönüşdirmeň milli maksatnamasynyň uralyp, budjet kodeksine laýyklykda 2023-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Türkmenistany durmuş ykdysata dönüşdirmeň esasy urlarynyň we Türkmenistanyň maýy goýum maksatnamasynyň tasdamlaryny öz wagtyna taýýarlamak maksady bilen Türkmenistanyň prezidenti karara gol çekdi. Resmi näme laýyklykda Mali we Ykdysadyýet ministrligi Türkmenistanyň 2023-nji ýyl üçin döwlet budjetiniň Türkmenistany durmuş ykdysata dönüşdirmeň esasy urlarynyň we ýurdumyzyň maýy goýum maksatnamasynyň tasdamlaryny taýýarlamak işlerini guramak we olary 2022-nji ýylyň 1-nji noýabryna çenli ministrler kabinetine bermäge ýokarda görkezilene tasdamlary düzmek üçin hasaplama görnüşlerini we usuliýet görkezmelerini ministrliklere pudoklyny duranyş idaralaryny vilayetleň we Aşgabat şäheriniň häkimliklerini 2022-nji ýylyň 1-nji iýulyna çenli iýermäge bu tasdamlary taýýarlamak üçin hünärmenlerden ibaret iş topuryny döretmäge we onuň işini netijeli guramaga boşadyrly. Hormat prezident we Serdar Berdimuhammedow Ýerdaniýa Haşimiyet padşahynyň padşahy Abdullah II bin Al-Huseyni hemde ýurduň ähli halkyny Ýerdaniýa Haşimiyet padşahynyň garaşdyrdyk münasibetli mähirli utlalaryny we iň gowy arzularyny iýerdi. Döwlet başlyrmada mümkinçilikden peýdalanyp, padşah Abdullah II bin Al-Huseyni tüýsürekden berkjan saglyk, bagtyarlyk hemde rowaçlyk, Ýerdaniýa Haşimiyet padşahynyň dostlukly halkyna bolsa, parahatçylyk, ösüş we awadançylyk arzu etdi. Türkmenistanyň prezidenti Serdar Berdimuhammedow Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň prezidenti Joseph Bideny Texas ştadynyň Uvalde şäherindäki başlangyç mektepde bolup geçen köp sanly adam pedalaryna getiren paçgaly waka zerarly gynançatyny berdi. Bu waka sebäpli köp sanly çağalan peda bolmagy hasam gynançydyr. Döwlet başlyrmada şu agyr pursatda Türkmenistanyň halkynyň we hökümetiniň adynyň şeýle hem hut öz adyndan gurban bolanyň dogany garnaşlaryny hemde ýakynlaryna çuňgury gynanjyny we medet berje sözlerini beýan etdi. Ejir çekenlere bolsa tez wagtda sagalmaklary bardaky dileglerini aýtdy. Watan habarlary başymyzda dowam edýäs. Şugun Türkmen paýtagtynda Ak şäherim Aşgabat adly 21-nji köpürli halkary sergi öz işine başlady. Bu gözden geçiriş ýurdumyzyň baş şäherini şäher uruluşy ulgamyny mundan belägem ösürmekde, gadanlandary hemde geljekki mümkinçilikleri açyp görkezmäge, şeýle hem bu urda hyzmatdaşlaryň ileri tutulýan urluny kesgitlemäge ýardam berer. Ministrler kabinetiniň şu ýylyň 13-nji maýyna geçirilen mejlisinde döwlet başlygymyza Aşgabat şäheriniň gününe gawatlanyp Ak şäherim Aşgabat adly 21-nji köpürli halkary sergisiniň geçiriljekdigi wagtda hasabat berildi. Bellen şäherli her ýyl geçirilýän halkary sergisinde ýurdumynyň halk hojalygyna degişli dörli pudoklaryň hemde düzümleriň täze teklipleri, gazanan üstünlikler hemde Aşgabat şäheriniň senagat medeni aň bilim kuwwatyny durmuş ykdysatydan ören uly serişdeler hemde mümkinçilikleri öz beýany tapar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedow milli senenamamyzyň şany seneleriň ören wajypdygyny aýratyn billäp, meýleşdirilen dawaralaryň şol sany halkary serginiň ýokary guramaçylyk derejesine bagtyarlyk döwrüminiň ruhyna laýyklykda, ruhanylyk ýagdaýyna geçirilmeligine üns çekdi. Döwlet başlygymyz halkary sergisiniň adnajlary iýeren gutlugyny bellenşýäli. Ak şäherim Aşgabat adly 21-nji halkary sergisiniň Türkmen paýtagtynyň şäher uruluşy wagtda gazananlaryny hemde Aşgabaty mundan meýlekde ösdürmeň mümkinçiliklerini, şeýle-de bu urda hyzmatdaşlaryň ileri tutulýan ugurlaryny aýdyn görkezjekdigine ynam bildirdi. Bugünkü halkary sergisi bu urda ýerine ýetirilen işleriň öz boşly beýanyny urly. Tewda senagat idarasynyň giň sergi bölümlerine şowkuny bayramçylyk ýagdaýy emele geldi. Aýdym saatlar ýaňlandy, tanslar ýerine ýetirildi.
Serginin açılış dawrasyna hökümet agdalary, Milli Geňeşiň mejlisiniň hemde halk maslahatynyň ýoly başlary, ministrlikleriň we pudoklaryň dolanýan edaralarynyň, jemgyýetçilik guramalarynyň, köpçüliklerin habar berişleri wekilleri, türkmen we daşary ýurtly telekeçiler gatnaşdylar. Hormatly prezidentimiz Serdar Berdimuhammedowyň sergi atnaşlary iýeren gutly okolly, ol ruhunetlik bilen kabul edildi. Häzirki döwürde Ak Mermerli Aşgabat Aziýanyň merjen şäheri diýen iqrarnama eýe boldy. Hemde dünýäniň iň owadan ýaşamak üçin amatly şertlери bolan şäherleriniň birine urly. Soňky ýyllarda paýtagtymyň etraplary döwür başlary, täze iri ýaşaýyş toplumlary, durmuş hemde beýleki maksatly köp sany desgalar gurly. Asly däwe görä hormatly prezidentimizden başlanýan boýunça Aşgabat şäheriniň gününe gawatlanyp geçirilýän bu gözden geçiriliş paýtagtymyzyň gözer keşfinde öz beýany tapan berqara döwletiň täze ýamynyň galkynjy döwrüne amala asyrlaýan özgertmeleriň giň gerimini aýdyn görkezýär. Häzirki wagtda Aşgabat dünýäniň iň owadan hemde ýaşamak üçin amatly şäherleriň biridir. Sergide görkezilýän taslamalaryň köpüsi şu ýyllaryň dowamyna paýtagtymyza bedeg berýän ajaýyp binalaryň hemde binagarlyk toplumlarynyň masalyna durmuşa geçirildi. Bu desgalar ýurdumyzda amala asyrlaýan özgertmeleriň anyk tutnamalar kökünde Guinnessiň rekordlar kitabyna girdildi. Ýurdumyzda emelegilen durnukly ykdysady hemde syýasy ýagdaý, kanuny taýdan kepillikler hemde döwlet gollawy daşary ýurtly maýy goýunlar üçin Türkmenistanyň barha artýan özüne çekijiliginiň esasy şertleriniň biridir. Ýakyn geljek üçin maýy goýunlaryny höwetlendirmek boýunça toplumlaryň şäherler işlenip taýýarlananyna, ýurdumynyň eksport mümkinçiliklerini ýokarlandyrmak arkaly dünýä hojalyk gatnaşyklar ulgamyna goşulmagyny hemde senagatlaşdyrmagyň derejesini şartlandyrmak, tehnologiýa işlerini ösdürmek, durmuş ugurly badyr ykdysadyny kemale getirmek hemde ilatyň durmuş derejesini ýokarlandyrmak ýaly binýat goýujy ýönelgiler hasabalyny. Şu gedekki sergi ýurdumynyň hemde daşary ýurtly kompaniýalaryň hemde kärhanalaryň köp sanysy, şeýlede ýurdumynyň ministrlikleriniň, pudoklaryň dolanýan edaralarynyň wekilleri gatnaşdy. Türkmenistanyň Senaty we Gurulşyk Önümçiligi ministrligi bilen bilelikde döredilen Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýeti hormatly prezidentimiz arka dagly serdarymyzdan başlanýan halkyň arka dagly zamanasy ýylyna alyp barýan önümçilik işlerine sany ulgama geçip halkara derejesinde hasy ösmek bilen bir hatarda önümçiligini öňürleýän ýurdumyzda import önümleriniň orny tutýan önümleriniň we önümçilik gowatlyklarynyň muktan hasartyrdy. Bu hojalyk jemgyýetiniň önümleri sergide aýratyn orny eýledi. Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýeti innovasiýon ýokary tehnologiýaly bäsleşige ukyply elektron hemde tehnika önümlerini elýeter bakadan halkymyza ýetirmek hemde ýurdumyzda importyň orny tutýan önümleriniň möçberiniň görnüşini hemde önümçilik gowatlyklaryny artdyrmak babatyna täze meýnamalaryň üstüne uly işler alyp barýar. Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýetiniň önümleriniň ýokary iqrarnamasyny tasdiklayan halkara guwanamasynyň bayramçylyk gününe gowşulmagy aýratyn ähmetli boldy. Häzirki Aýdyn Gejeler hojalyk jemgyýetiniň Hitaýyň Ugurdaş kärhanasynyň arasyna gatnaşyklaryň ösüşiniň ýokardygyny Hitaýly hyzmatdaşlar aýratyn bellediler. Olar Türkmenistan bilen Hitaýyň arasyna hyzmatdaşlaryň täze berentlikleri ýetjekdigini guwanç bilen bellediler. Häzirki önümleriniň aglabasyny daşary ýurtlara ugradýan türkmen kärhanalarynyň sanyny barha artmagy guwanlyrjy ýagdaýdyr. Türkmenistanyň Senagatçylar we Telekeçiler Birleşmesiniň agdasy Derya Plastik hojalyk jemgyýetiniň öňürýän Sanfayans, ýagny üý hojalyk önümleri sergide görkezildi. Türkmen topragynyň üstünden geçen beýik ipek ýoly asarlaryň dowamyna dörli döwletler hemde halklary birleşdirip, olaryň arasynda dostluk gatnaşyklarynyň hemde özara düşünişmegiň putulandyrylmagyna ýardam edipdir. Ol tutuş adamzat ötüşine oňyn täsirini ýetirdi. Häzirki zaman şertlerine beýik ipek ýolunyň täsir mirasy Ýewraziýa giňişliginde hyzmatdaşlaryň täze möhüm usullaryny işläp taýýarlamak üçin esas bolup hyzmat edýär. Munyň şeýledigini Derya Plastiň eksport ýollaryny barha köpeltýänini aýdyn görkezýär. Üý hojalyk önümlerini öňürýän kärhananyň ýyllyk gowwaty 1 million önüme barabardyr. Esasy işini eksporta gönükdiren kärhananyň geljege niýetlenen uly meýnamasy bar. Hojalyk jemgyýetiniň daşary ýurtlaryň değişli kärhanalarynyň harytlaryna bäsleşige ukyply önümlerini daşary ýurt bazarlaryna barha hemde barha artýan isleg önümçiligiň gerimini giňeltmäge şertlendirýär. Döwrawa häzirki zaman şertlerine önüm öndürmekde türkmen ýaşlary tarapyndan dolandyrylýan kärhanalaryň işleri ýurdumyzda mümkinçilikleriň köpdigini tasdiklaýar. Bu ordan solak işler alyp barýan paýtatymyzdaky Akboly hojalyk jemgyýetiniň önümleri ören isleýle harytlary görülýär. Bu hojalyk jemgyýetiniň sergide görkezden önümleri ören köp adamly boldy.
Yurdumda durmuş ykdysady maksatnamalary amala aşyrman şäklerine paýtatymyzda hemde yurdumyň tebitlerine dürli maksatly desgalaryň gurulmagy Türkmenistanyň halk gojalyk toplumunun ukuny ötüşiniň möhüm görkezisi bolup durýar. Şu işlere münasip oşandan oşayan kärhanalaryň birem Aşgabat şäherindäki Akboly gojalyk jemgyýetidir. Bu jemgyýet yurdumyzda ilkinji bolup asma patolog ulgamyny öňümçilige başlady. Akbolyň kärhanasynyň bir ýylda 4 million iğne dördül metr asma patologlary 7000 tonna degişli demir öňümleri öňürmäge mümkinçiligi bar. Bu öňümler ajaýyp binalaryň bedegine bolýar. Olaryň ýerli çiğ mallardan öňürilýän gowunurjydyr. Binägälikden bedegden başga da öňürilýän milli patologlar, diwara goýulýan ferişteler, akustika ýagny sesiň dury hemde ýakymly bolmagyny üpçün edýär. Bu gura aýratyn ünsüzlmegine innowasion tejribeleri görmek bolýar. Yurdumda ilkinji gedek öňürilýän bedeg wagtda owadan milli ügüşgünleri şöhlenendirýän sesiň durlugyny kepillendirýän asma patologlar ýokary hili dünýä talaplarına laýyklygy bilen tapatlanýar. Belenşi Ali Aşgabat halkara hyzmatdaşlygynyň iri ikrar edilen işegilik hemde medeni merkezine öwrilmek bilen häzirki zaman okuny ösýän şäheriň täsir nusgasy bu ýerde hemmedat adamyň bähbedine gönükdirilýär. Yurdumyň baş şäherine gözellik hemde amatlylyk, sağlaşyk goşýar. Iň täze binägärlik işläp taýýarlamalary, injener teknik pikiriň öňdäwaji gadananlar hemde milli binägärligiň gadymy ýörelgeleri öz beýany tapýar. Bularyň ählisi, hormatly arka dagly serdarymyz tarapyndan häzirki wagtda bina edilýän ähli gurulşyk desgalaryna bildirilýän ýokary talaplardyr. Serginiň guramaçylary Aşgabat şäher häkimligi hemde Sewda Senagat edarasy her ýyl bu gözden geçirilýän maksatnamasyna gurulşyk hemde binägärlik, elektrik energetikasy, gaýtadan işleýän hemde ýerli senagat, bedek işleri, şäher düzümlerini döwrüwaplaşdyrmak, medeniýet, fiýahatçylyk, sport ulgamyny ösdürmek ýaly ugurlar girdiýärler. Bu ulgamlaryň ötüş tepkini video şekillerde, desgalaryň kiçeldilen nusgalaryna, çapkany öňümlerine, surat toplumlaryna, ýürüte kitapçalarda hemde jurnallarda öz beýany tapdy. Şäheriň binägärlik keşfini döwrüwaplaşdyrmak, gözel paýtatymyzy bagy wosanyga öwürmek, täze ýaşaýyş toplumlaryny gurmak, hereket edýän injener teknik ulgamlaryň durkuny täzelemek, ýol ulug düzümini ösdürmek, oň hemişe arasa bolma uruna giňme çöli çäherler durmuşa geçirilýär. Yurdumyň baş şäheri ajaýyp binägärlik çözgütleri bolan täze desgalaryň hemde kaşan binalaryň gurulmagy bilen barha gözelleşýär. Şoňa görä-de paýtatymyzda öz boşly çözgütleriň durmuşa geçirilmegi, täzeçil, şol sany tehnologiýalaryň, injenerçilik tekniki işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagy mundan meýlekde möhüm ähmiýete eýe bolar diýilip gutlugda aýdylýar. Şu gedeki sergi Türkmenistanyň şäher gurulşyk fiýatatyny üstünlikli durmuşa geçirmegiň dürli tapgyrlaryny, pudoklaryň ilatyň awadançylygynyň ýokarlandyrylmagyna zähmet çekmek hemde diýin jalmak üçin talabalar şertleriň döredilmegine gönükdirilen döwlet maksatnamalarynyň durmuşa geçirilmegine goşýan goşandyny, şeýle-de daşary kampaniýalarynyň milli tatlamalary durmuşa geçirmege işden gatnaşýanyny, halkara hyzmatdaşlygyny giňeltmegiň geljeki mümkinçiliklerini görkezýär. Sergi merkeziniň bölümlerine, meydançylaryna, ministerlikleriň hemde pudoklaryň dolanýyş edaralarynyň kärhanalary, şeýle-de ýurdumyň telekeçileri we Aşgabatda işleýän hemde döwlet başlamy Serdar Berdimuhammedowyň başlangyjy boýunça ak mermerli paýtatymyň has we gözelleşmegine hemde ýaşamak üçin amatly bolmagyna gönükdirilen ägirt uly şäher gurulşyk maksatnamasyny durmuşa geçirmege gatnaşmagy istegi bildirýän daşary kampaniýalary öz gadanalaryny görkezýärler. Serginiň mazmuny hemde maglumat bericilik ugry ilkinji nowatda häzirki wagtda Türkmenistanyna uly istege eýe bolan ulgamlara gönükdirilendir. Olaryň birem daşary maýa goýjulary hemde işegirler tarapyndan uly gyzyklanma eýe bolan türkmen ykdysadyýatynyň geljegi uly hemde çalt tepkinlerde ösýän gurulşyk pudogydyr. Türkmenistanyň ykdysady fiýatatynyň möhüm ugurlarynyň hataryna gurulşyk senagaty we gurulşyk ferişteleriniň öňümçiligi bar. Ulgamda dürli maksatly desgalar gurmak boýunça ýerim maýa goýun tatlamalary amala asyrylýar. Aşgabat şäheri watanymyzyň durmuş ykdysadyny ösüşine deňsiz taýsir üstünlikleriň beýanlar. Bu bolsa halkymyň bagtyar durmuşyny üpçün etmäge gönükdirilendir. Häzirki zaman şäheriniň ösüşiniň aýrylmaz bölegi hökmünde ýokary tehnologiýalara aýratyn möhüm bagşlanýar. Häzirki wagtda innovasiýalar hemde know-howlar paýtatymyň durmuşynyň ähli ugurlaryna, injener tekniki we gojalyk desgalarynyň başlap durmuş ykdysady, bilim hemde medeni ulgamlara çenli ähli ugurlarda işleýän ulanylýar. Türkmen Döwlet Neşriýat Gullugynyň diýwarlygyň bu ýere gelýänleriň ünsüni çekdi.
ol ajaýyp milli nusgawy şahyrlarymyň çağılar üçin çeper edebiýatlaryň şolsana terjime işleriniň eserleriniň neşir edilmegine ul ähmet berilýän ýurdumyzda neşriýat hemde çapkana işini görkezýär. Sergide Gahrman arkadamynyň ýurdumyzda bolşaýaly dünýä dillerine terjime edilmegi arkaly daşary ýurtlarda da ul meşgullyga eýe bolan eserleri hormatly orna ýerledi. Döwletimiziň durnukly ösüşine goşýan goşunatlaryny ýyl-ýyldan artdyrýan türkmen işäwürliginiň wekilleri durly önümçilik pudoklaryna eýilýän orunlaryny barha berkidýärler. Milli ykdysadyýetimize bäsleşige ukyply hyzmata şökmünde orunly amykly berkidýän diýarymyzyň telekeşleri sergide alyp barýan işleriniň ugurlarynyň ören köpdürligini görkezýärler. Bu sergi Türkmenistany eýem ýakyn wagtda ornaşdyrylyp bilinjek iň täze ören gydykly tehnologiýalar bilen tanışmaga mümkinçilik berdi. Şeýlede serginiň çäklerine ajaýyp göllü hallar, odan dergärçilik önümler görkezilýär. Türkmen öňürjileriniň ady önümlerem bu ýere gelenleriň üzüm çekdi. Olaryň önümleri ýokary hil derejesi bilen sarp edijileriň arasynda meşhurdur. Ýurdumyň bazarlaryna alyk bolşularyň şunuň ýaly görnüşleri bulgamdaky ykdysady özgertmeleriň many mazmunyny açyp görkezýär. Şol özgertmeler döwlet başçymyz Serdar Berdimuhammedow tarapyndan başlanyp adamlaryň awadançylygyny üpçün etmäge, olaryň saglygyny goramaga gönükdirilendir. Bu önümleriň ählitynyň kabul edilen halkara ekologiýa hemde estetik talaplarynyň ölçeglerine laýyklykda gaplanyp bedelenini bellemek möhümdir. Şunuň ýaly gözden geçirilýän her birini Aşgabatyň täzelenen görnüşde, täze sepkitlere tarap nowataky ädimini etmek bilen garşylaýanyny görkezmeginiň öz boşly manysy bar. Ýyl-ýyldan şeýle adamlar barha batly, barha giň hemde paýtatymyzda amala asylýan taslamalaryň gerimini hassa ullar. Sergi öz işini dowam edýär. Şugun hormatly prezident bilen taýşyrma bilen Türkmenistanyň Milli Geňeşiniň halyk masalalarına başlygy Gurbanuly Berdimuhammedow Ak şäherimi Aşgabat atly 21-nji köpürli sergiye gatnaşmak üçin paýtatymyza gelen Türkmenistan ýani öňden bäri hyzmatdaş gatnaşyklaryny alyp barýan daşary ýurtlaryň iş ýurtlarynyň bir neçesiniň ýol başlary bilen duşyklar geçirdi. Mehriban arkadağımızda ilki bileni Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary Işgullar Geňeşiniň ýerine ýetiriji direktori Erik Stewart we Niklaus Kampanylar toporunyň baş ýerine ýetiriji direktorlar Geňeşiniň agdasy John Rees bilen duşdy. Işgullara duşmaga wagt tapan üçin hoşalyk bildirip, hormatly prezidentimizi hemde Gahrman arkadağımyzy giňden bellenilýän Aşgabat şäheriniň güni bilen gutladylar. Hemde iň öňet arzuwlaryny aýtdylar. Döwletdeşiň başynda döwletary gatnaşyklarynyň ýygyderlik häsiýeti bellenildi. Şol gatnaşyklarda tüwda ykdysady hyzmatdaşlarynyň giňildirmegine aýratyn orun berilýär. Mehriban arkadağımyň belleşýäli ýurdumyzda düýpli özgertmeler strategiýasyny ýygyderli durumça geçirip, ilkinji nowatda milli ykdysadyýetimiziň esasy pudoklaryny täsir tehnologiýalaryň giňden ornaşdyrylmagyna hemde daşary ýurtlaryň oňat tejribelerini çekmäge, dünýäniň şol sanyna Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň öňdewarjy wekilleri bilen öýdary beýiklik gatnaşyklary öňe ilerletmäge aýratyn ähmet berýär. İşgulları Amerikanyň Birleşen Ştatlarynyň işgur toparlarynyň ýurdumyzyň döwlet we telekeçik düzümleri bilen has ýakyn gatnaşyklaryň ýola goýulmagyna, ananşmak hemde diň hukukluk ýörelgelerine ýola goýulýan iki tarap bilen gatnaşyklaryň geriminiň giňildirmegine uly gyzyklanma bildirýänlikler bar aýdyp, geljek uly türkmen bazaryna eýilýän orunlaryny pogturandyrmaga taýýarlyklaryny beýan etdiler. Mehmanlaryň belleşýäli Ak şäherim Aşgabat atly 21-nji halkara köpürli sergisi, oýlanjykly maýy goýum tiýadaty hemde ägir türlü ykdysady we serişde kuwatynyň bolmagy bilen birlikde işgurlygy üstünlikli alyp barmak üçin häzir Türkmenistanda hemme şertleriň düredilendигiniň subutnamasy bolup hyzmat edýär. Şeýlekem Türkmenistan, Amerikanyň Birleşen Ştatlary Işgullar Geňeşiniň işi geljekde hyzmatdaşlyk ösürmek boýunça meýilnamalar ilertilýän ugurlarda öýdary gyzyklanma bildirilýän hyzmatda energetika we maliýe ulgamlaryna, uwabagyjylygyna we sanly ulgam babatda sport ugry boýunça häzirki we geljek uly bilelikdäki tassamalar ara alyp maslahatlaşyly. Duşun ahyrynda Mehriban arkadağymyz hemde Amerikan işgurlary birek-birege hoş niýetli arzuwlaryny aýdyp, diň hukukluk, ananşmak we öýdary beýiklik görelgelerine ýola goýulýan döwletary gatnaşyklarynyň ýygyderli pogturandyryljakdygyna anan bildirdiler. Soňra hormatly arkadağymyz Interbut Montaj Gurulşyk Assosiasiýasynyň müdiriýetiniň başlygy Vladimir Petruk bilen duşdy. Döwletdeşiň başynda ýurdumyzda amala aşyrylýan giňerimli özgertmeler maksatnamysy babatda öýdary beýiklik hyzmatdaşlygy has öýsürmegiň geljegi ara alyp maslahatlaşyly.
Aşgabat şekerinin günüň bayramçylygyna hemde Ak şekerim Aşgabat adly 21-nji köpügürli halkara sergisine gatnaşmaga gelen işigur duşmaga wagt tapanlyk üçin tüýsürekden hoşarlyk bildirip ýolbaşyga diýen kampaniýasynyň netijeli gatnaşyklary alyp barmak üçin amatly maýy goýum ýagdaýy we hemme şertlerde edilen geljek uly türkmen badaryna eýleýän orunlaryny pugtrandyrmagy maksat edinýäni tasyklady. İşe purzatdan peýdaranyp gahrman arkadagyndy hemde hormatly prezidentimizi Aşgabat şekeriniň günü bilen gutlady we berk jan saglyk asyrly işlerine täze üstünlikleri arzu etdi. Duşuň başynda iki tarap bilen gatnaşyklaryň geljegi bardy pikir alşyldy. Şol gatnaşyklary paýtagtymyzda hemde ýurdumyzyň ähli vilayatlaryny gurşap alýan we düzümleri toplumlaryň döwre barplaşdyrmagy, ýöňdewarzy tehnologiýalary hemde täsir çözgütleri işin gorunuşdurmagy gönükdirilen Türkmenistanyna amala aşyrlayan durmuş ykdysady strategiýasy bilen şertlendirilenler. İşe senagat we raýat ugurly guruluşlaryň dürli puýdaklaryna ýöretil üçin Interbut Montaj Guruluşyk Assosiasiýasynyň täze bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmäge gatnaşmagy gyzyklanýanyny we ähli tejribesini mümkinçiligini hödürlemäge taýýardygyny aýdyp, ýolbaşyga diýen kampaniýasynyň hyzmatdaşlyk borçnamalaryny ýerine getirmäge geljekde de üren jogapkärçilikli çemeleşekdigini anandyrdy. Duşukdan soň myhman habarçamda şeýle gurun berdi. Biz Aşgabatda bolup şekerin günüň bayram edilmegine gatnaşýar. Aşgabat owudun üýed bolşly täsin şeker. Bir gelýänler ak mermerli Aşgabatda görýän gözelliklerini haýran galýarlar. Men Aşgabat şekeriniň ýaşaýjylaryny bir ajaýyp bayram şekerin günü bilen gutlamak isleýän. Bayram etmäge, görkezmäge köp zat bar. Men ýanym bilen Elmidama Aşgabat şekeriniň suratlaryny alyp gelýän. Hemde tanışlama we dostlama görkezýän. Gahrman arkadag bilen bolan duşukda men hormatly prezidenti we gahrman arkadagy Aşgabat şekeriniň günü bilen gutladym. Hemde berk jan saglyk, ruhlenlik arzu etdim. Biziň häzirki wagtda alyp barýan işlerimizden barşy barada hem habar berdim. Sag bolun. Soňra hormatly arkadagymyz Altkom Maliýe Senagat toparynyň direktorlar geňeşiniň başlygy Aleksandr Tislenko bilen duşdy. Myhman hormatly prezidentimizi gahrman arkadagymdy we tutuş türkmen halkyny Aşgabat şekeriniň günü bilen tüýsürekden gutlap, türkmen paýtagtynyň häzirki zaman okunly ösýän şekeriň täsir nusgasyny, bu ýerde gözelligiň we amatlygyň taýdaşly utgoşýanyny, ýöňdewarzy binagarlyk kazandanlaryň, inженер teknik pikiriň hemde milli binagarlygyň gadymy ýörelgeleriniň öz beýany tapandygyny aýtdy. İşe ýurdumyz bilen hyzmatdaşlygymyň meýlek göstermäge gyzyklanma bildirýäniňi bellädi. Gahrman arkadagymyz işe gutlawlary hemde hoşnýetli sözler üçin minnetdarlyk bildirip, Türkmenistanyň diň hukukly we özara bähwetli hyzmatdaşlyk üçin hemişe açykdygyny aýtdy. Altkom kampaniýasynyň toplan oňun tejribesiniň bilelikdäki taslamalary durmuşa geçirmekde netijeli peýdalanýanyny bellädi. Duşukda netijeli hyzmatdaşlyk hata giňeltmeginiň geljegi ara alyp maslahatlaşyldy. Innovasiýa häsiýetli bäsejik okuyuply ykdysadyň döredilmeginiň iň gowy dünýä gazananlarynyň hemde ýokary tehnologiýaly işläp taýýarlamalaryň ornaşdyrylmagyna esaslanýanyny bellenildi. İşe Türkmenistanyna netijeli işe ýöretmek üçin ähli şertleriň döredilmegini belläp, Türkmenistanyň maýy goýum taýdan özüne çekijiligini hemde dürli maksatly desgalaryň we ulug düzüminiň gurulşygyny hyzmatdaşyň uly mümkinçilikleriniň bardygyny aýtdy. Şonuň bilen baglykda ol ýolbaşyga diýen kampaniýasynyň köpüri urmak uğruna türkmen hyzmatdaşlaryna toplan tejribelerini hüdürlemäge taýýardygyny tasdiklady. Duşukdan soň işegur habarçamyda şeýle gurun berdi. Bugün biziň hormatly arkadagy bilen üren netijeli duşumyz boldy. Duşuň barşynda Türkmenistanyna amala aşylýan giňerimli özgertmeler maksatnamasy babatda özara bähwetli hyzmatdaşlygy has ösürmegiň geljegini ara alyp maslahatlaşdyk. Bugün Türkmenistanyna uly bayramçylyk Aşgabat şekeriniň günü bellenilýär. Ak şekerim Aşgabat türkmen halkynyň kalbynyň, türkmen topragynyň peýekliginiň, myhmansyýerliginiň we arsgal bereketiniň beýanydyr. Bugün nurany gün Türkmenistanyň hormatly prezidentine, hormatly arkadaga, ähli türkmen halkyna parakatçylyk, awadançylyk, ösüş, halkyň durmuş derejesiniň hasa ýokallanmagyny, şatlykly duýgulara beslenmegini arzu edýän. Biziň kampaniýamyz köpüri urmakda uly tejribe toplady. Aşgabat şekeriniň günü münasibetli gurulýan sergide biziň diwarlygymyzdan görkezilýär. Men sergide diwarlyklar synladym. Hyzmatdaş kampaniýalarynyň mümkinçilikleri, täze teklipler bilen tanışdym. Bu sergide dünýä derejesinde iň gowy kazanlanlar görkezilipdir. Şu gözden geçirişde görkezilen köp tanly taslamalaryň we tehnologiýalaryň, innovasiýalaryň Aşgabat şekerini ösürmegiň şäherlerini durmuşa geçirijekdigine berk inanýan. Sag bolun.
Şunu yurdumuzun ähli günjeklerindäki umum bilim berýän orta mekteplerde 2021-nji 2022-nji okuw ýylynyň soňky jaň dabarasy geçirildi. Berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüniň ruhyny geçen dabaralary halkyň arkadagly zamanasy diýip atandyrly. Olarda mektep durmuşyndan durmuş mektebine kadam basýan ýaşlara ak ýol arzuw edildi. Soňky jaň dabarasy münasibetli paýtagtymyzdaky garaşdyrlyk binasyna tergulleseler goýuldy. Ösünlikli jemlenen okuw ýylyna orta mektepleň uçurumlary bolan ýaşlaryň müňlerçesi durmuş mektebine sary ilkinji ädim etdiler. Paýtagtymyz Aşgabat şäherine we ýurdumyzyň vilayetlerine geçirilen soňky jaň dabaralaryna hormatly prezidentimiziň orta mektepleň uçurumlaryna, mugallimlerine we ähli bilim işgärlerine ýiberen gutlaw ruhberentlik bilen okurly. Dabaralarda çykyş edenler ýygnananlary mähirli gutlap, milli bilim ulgamynyň hiline dünýä uluklaryna laýyk getirmegiň ýurdumyzyň döwlet siýasatynyň eler tutulýan urlarynyň biridigini aýratyn noktadylar. Şeýle aladaryň çäklerini sanly bilim ulgamyna geçmekde, öňde barjy tejribeleri urnaşdyrmakda, ýaş nesliň beden hem ruhy taýdan sagdan ösmegini, täze bilimleri özleşdirmegini, watançylygyň beren ruhyny terbiýelenmegini öpçün etmekde oňy netijeler gazanyrly. Yurdumyzda sanly bilim ulgamyny ösdürmegiň şeýle-de daşary ýurtlaryny okutmagy kämilleşdirmegiň konsepsiýalaryny durmuşa geçirmekde netijeli işler üstünlikli dowam etdirilýär. Dabaralarda bilim ulgamyny kämilleşdirmekde gazanylýan üstünlikleň göz başyna duran arkadagly serdarymyzyň adyna alkyşly sözler aýdylyp, uçurumlara öz başdak durmuşyň ak ýollaryny üstünlikler arzuw edildi. Mektepleň iň görelleri uçurumlarynyň dabaraly ýagdaýda täze okuw ýylyna ilkinji gezek ak mektepleň bosogasyndan ätlenjek bagtyar körpeleri bilimler dünýäsiniň altyn açaryny gowşurmaklary dabaralyň täsirini artdyrdy. Dabaralyň dowamyny okuwda has tapawutlanan uçurumlara, ýadygarlyk sowgatlar hemde hormat hatlary dabaraly ýagdaýda gowşuruldy. Şeýle ýatda galjy pursatlaryň dowamy 2021-2022-nji okuw ýylynyň tamamlanýanyny alamatlandyrýan soňky jaňyň owatyny toşdy. Mektep okuwçylarynyň ýerine ýetiren aýdym sazlaryna, milli tanslaryna, arkadagly serdarymyzyň peşgeç beren bagtyar durmuşy, beýik garaşdyrlygymyzy wasp edildi. Okutma 12 ýyllyk maksatnamasyny geçirmegi, bilim terbiýeçiligi işgärlerinden täzeçe işlemegi talap edýär. Bu wagtda olaň uly tejribeler toplanlyklaryny bellep geçmek gerek. Dabaralarda medeniýet we sunugat ösatlarynyň joşgunly çykyşlaryna da ulorun berildi. Şol çykyşlarda gahrman arkadagly serdarymyzyň, berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynyşy döwrüniň, ýurdumyzyň ilim bilim ulgamyna gazanylýan üstünlikleň wasby belentden ýetirildi. Dabaralarda çykyp geplenler arkadagly serdarymyzyň parasatly ýol başlygyna ýurdumyzda ilimli bilimli, dürli hünärlerden baş çykarýan, milli medeniýetimiz sarpalap, desurlarymyza hormat goýan, sagdan durmuş ýörelgelerine eýerip sport bilen ýedigderli meşgullanyp beden taýdan sagdan, ruhy taýdan kämil ýaşlary kemale ýetirmekde alnyp barlyan ägirtuli işler hakyna buýsan çyren bellediler. Şeýle hem soňky jaň dabaralaryna çykyş edenler, ençeme ýyl terbiýe bilim alan ojaklary bolan ak mektepler bilen hoşlaşýan uçurumlary, bugünkü bayramlary bilen gutlap, olara hormatly prezidentimiziň ýurdumyzyň ýaş nesillerine bildirýän anamny ödemekde ak ýol arzuw etdiler. Ak mektepler bilen hoşlaşýan uçurumlaň, beýleki okuwçylaryň gatnaşmaklaryna şadlyk şowguny betlenip geçirilen soňky jaň dabaralaryna sunugat ustaatlarynyň ýaş höwgetçiňligiň ýürüýte taýýarlan meden çykyşlaryna giň orun berildi. Dabaralarda ýanglanan aýdym sada çykyşlarda arkadagly serdarymyzyň garaşda baky bitarap watanmadan ýaş nesilleri barada diýen uly aladalary her bir güni toý bayrama betlenýän gözel ýarmady. Berkarar döwletimiziň täze ýamynyň galkynyşy döwri bagtyar ýaşlyk giňden wasp edildi. Mektep ýyllarynyň iň bir ýaty galjy pursatlarynyň biri bolan soňky jaň dabaralarynyň dowamyna ruhberentlik bilen ýerine ýetirilen şowhunly çykyşlar hemmelen köňül kalbyna ýakymly duýgular döretdi. Bugünkü dabaralarda şatlykly pursatlar bilen ýanglanan soňky jaň sesi hasam tolgunurjy bolup, ol ak mektepler bilen hoşlaşýan uçurumlarda ýatdan çykmajak ajaýyp duýgulary oýardy. Uçurumlaryň köpüsi eýýäm geljeki hünerini saýlamagy kesgitlediler. Olaň öňüne köp ýollar açyldy. Olara ýurdumyzyň ýokary okuw mekteplerine bolşýary, daşary ýurtlaryň ýokary okuw mekteplerine de bilimlerini dowam etmek üçin giň mümkinçilikler döredildi.
Bulan ählisi hormatly prezidentimiziň ýygydarly alyp barýan esasy ýörelgesi döwlet adam çynnyr diýen şygarda jemlenýän durmuş orly siýasatynyň netijesi. Şol ýörelgäniň esasy urlary watanymyzyň ösmegine, rowajlanmagyna goşun toşmagy ukyply ösüp gelýän nesilläň saglygy, terbiyesi, bilimi hemde ukyp başarnyklaryny ýokarlandyrmak baradaky aladadan awaratdyr. Akşam ara paytahtymyzdaky Aşgabat Aýdymsaz merkezinde Aşgabat şäheriniň güni hemde okuw ýylynyň tamamlanmagy münasibetli dawra geçirli. Ýygnanan hormatly prezidentimiziň arka dagly serdarymyzyň Türkmenistanyň orta mekdepleriniň uçurumlaryna, molumlaryna hemde bilim işgärlerini iýbeden gutlugyny üns bermek bilen diňlediler. Bayramçylyk dawra orta mekdepleriniň uçurumlarynyň, molumlarynyň hemde bilim işgärleriniň hormatyna gurulýan dawralaryň esasy merkezine urly. Soňky jaň dawrasynyň Aşgabat şäheriniň günniň dawrasy bilen goşmagy hassa täsir boldy. Bu ýerde Magtumulady ýaşlar guramasynyň merkezi geňeşi, bilim, medeniýet ministrlikleri Aşgabat şäheriniň häkimligi tarapyndan uly bayramçylyk çäres guruldy. Dawrada döwlet başçylygymyzyň adyndan ýurdumyzyň has tapawutlanan uçurumlaryna dawraly ýagdaýda gymmat bahaly sowgatlaryň gowşulmagy dawranyň şatlyk şowkuny arşa göterdi. Orta mektepleriň uçurumlary döredilen şertler mümkinçilikler üçin hormatly prezidentimize arka dagly serdarymyza alkyş hem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Bu ýerde ussat ýerine ýetirjiler, estrada aýdymçylar hemde halk bagşlary, hoşawaly aýdymçylaryň üstü bilen arka dagly serdarymyzyň halkymyzyň durmuş üçünçiligini nazarlaýan beýgi işlerini, mehriban watanymyzy hemde ajaýyp tebigatymyzy wasp etdiler. Diňe bir ýurdumyzda däl, eýsem oň şäherlerinden daşardy da meşgullyga eýe bolan folklor hemde tam toporlary özleriniň özboşy çykyşlary bilen halkymyzyň asyrlar aşyp gelýän asyrly ýörelgilerini, milli däp desturlaryny görkezdiler. Olaryň çykyşlary halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagy bilen bir hatarda şöhratly pederlerimizin dünýä beren milli gymmatlyklarynyň giňden wagt edilmegine hassa ähmiýet bolup durýar. Akşamyň sergin çagyna geçirilen bayramçylyk konsertine tomoşa edýänler artistlaryň ustatlyk bilen ýerine ýetirýän çykyşlaryna uly höwes bilen tomoşa etdiler. Olar berqara döwletimiziň täze ýamyny galkynjy döwrüniň şanly wakalaryna şaýat bolmagyň özleri üçin belent bagtygyny billäp, şeýle ajaýyplyklaryň esjetli zamanynyň döredilen üçin hormatly prezidentimize arka dagly serdarymyza tüýt sürekden çykan alkyş sözlerini aýtdylar. Şöhret, arkadaşlı ama şöhret. Şöhret, arkadan firdana şöhret. Şöhret sarfman, Türkmen yurduna şöhret. Şeýle-de paýtahtymyzdaky döwlet sirkiniň öňündäki meýdançada geçirilen çäre orta mektepleriň uçurumlarynyň, molumlarynyň we bilim işgärleriniň hormatyna gurulýan dawralaryň ýerine urly. Bu konsert atnaşylar öz zekinlerini görkezip, bayramçylygyň şanyna täze döreden aýdymsaz eserlerini hödürlediler. Olaryň joşguny çykyşlary halkymyzyň hemde jemgyýetimiziň durmuşynda möhüm orny eýleýän şanly fenomensibetli gurulýan dawralaryň şowkuny has artyrdy. Mälim şäherli soňky ýyllarda halkymyzyň ruhy dünýäsiniň baýlaşmagyna möhüm orny eýleýän medeniýet we sungat işgärleri üçin aňrabaş mümkinçilikler döredilýär. Ýurdumyzyň medeniýet hemde sungat ustuatlary zekinlerini görkezmekleri, dörejilik dünýäsini baýlaşdyrmaklar ugruna döredilen mümkinçilikler üçin hormatly arka dagly serdarymyza çuňur hoşalyklaryny bildirip, öz öňlerine durýan wezipeleriň üstünlikli ýerine ýetirmek ugruna ähli tagallalaryny gaýgyrmajakdyklaryny ananyrýarlar. Soňky jaň dawrasy münasibetli gurulan medeni köpçülikleriň çäherede çykyş eden artistlaryň, estradaçylaryň hemde aýdymçylaryň, sadanlylaryň täsirli çykyşlary olaryň ustatlygynyň habar berýär. Bu bolsa ýurdumynyň durmuşynda möhüm ähmiýeti bolan şany seneler münasibetli gurulýan medeni köpçülikleriň çäherleriň belent ruha beslenmegini hemde olaryň aýratyn täsirli bolmagyny üpjün edýär. Sungat ustatlary özleriniň joşguny çykyşlary bilen arka dagly serdarymyzyň durmuşa geçirýän asly işleriniň durmuş täzatynyň wasbyny ýetirdiler. Aşgabat şäheriniň gün münasibetli giň heremde ýaýwanlaryny medeni köpçülikleriň çäreleri hem ähmiýetli tarapdan häsiýetlendi. Dawralar halkymyzyň asyrlaň jümmüşinden göz başaryp gaýdýan gadymy däýepleriniň parahatçylygyň, dörejiligiň, dostlugyň we insan perwerligiň dawralanyanyny alamatlandyrdy.
Aşgabat şäheriniň gün mäsebetli geçirilene dawaralary, maslahatlary giň germelen tapawtyny, belenten ýalanan aýdymlara şatlyk şowkyny şäherlere öz boşly bedeg berdi. Medeni şäherler türkmen halkynyň belent insan perwer maksatlary ıgrarlydygyny, milli mirasymyzy hurmat prezidentiň beýik özgörtmeler netijesine ýetilen belent sepkitleri wasp etmekde aýratyny ähmiýetli boldy. Giň germdäki dawralarda kuwatly ruhy mazmun jemlendi. Olu belent raýatlygy we watançylygy terbiýelemekde uly ähmiýeti eýdir. Bu orta şäherlerde öz beýan tapdy. Dawralara bedeg berene ajaýyp owdunlyk bilen her bir günümizde mahsusdur. Olu berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne, hormatly prezident bol tarapyndan amalaşylýan işleň üstünlükleri besenmek bilen berk baglanşykdyr. Beý ara baglanşyk şäherlerde aýdym gyza çykdy. Dawralara mahsus bolan ruh bilenlik halkymyň meýdemede ady berilýäni, bütünlüğünü alamatlandyrýan ýokary ruh bilenlige besenen aýdym sada dawralary watanymyzyň ähli babatda ösüşleri tarap anamly barýanynyň, hormatly prezident bilen beýik özgörtmeleriň ruhaşy qara besenýäniň öz boşly beýany urly. Aşgabat ösüşüň täze belentliklerine tarap bedi wadilen anamly gadam urýar. Paýtatmada maraşylýan şäher gurulşyk binagerlik maksatnamasyna innowasion we sany tehnologiýalary işeň ulanylýar. Bolsa ýurdumyzyň bolşy ýaly paýtatmyň ama durmuş ykdysady aýdany ukunly ösýän görkezýär. Ak mermerli Aşgabatda durmuşa geçirilýän giň meşhur tasammalary paýtatmyň halkara ähmiýetli iş ýurduguşlyklaryň we dürli şäherleriň geçirilýän merkez hökmündäki derejesine putulanýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne güneşi ülkemizden baş şäheriniň hemme tarapyny esasy ösürilmegi, bu ýerde uzak möhletliğini geljegi nazarlayan tasamalaryň amala aşyrylmagy, hormatly prezident bilen parasatly ýol başlygynda durmuşa geçirilýän 20 çörli şäher gurulşyk syýasatynyň esasy uglarynyň biri bolup durýar. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynçy döwrüne ak mermerli paýtatmyda Aşgabatyň gün münasibetli gurulany aýdym sada şäherleri münasip orna eýe bolýar. Şunu paýtatymyzda bir näçe günläp dowam eden Türkmen teatrsynyň otatly teatr festivali öz işini tamamlady. Ören netijeli bolan festivaliň ýapyryş dabarasynda oň ýeňjilerine degişli baýraklar goşurly. Uzul habar berilýär festival paýtatmyň hemde gulaýatlyň teatrlarynyň, şeýlekeme döwlet serkiniň artistlerini bir ýere jemledi. Festival ýurdumyzyň jemgyçilik medeni durmuşyna şanly waka öwrülip, milli ruhy gymmatlyklaryň parahatçylyk, hoş niýetlilik we dörejilik ýürürleriniň dowamynyň aýdym beýany boldy. Beýik giň germli şäher netijeli halkara hyzmatdaşlygyny ösdürmekde hemde häzirki döwrüň derwäýs meselelerini çözmekde medeniýet diplomatiýasyny üstünlikli durmuşa geçirýär. Garaşda bir tarap Türkmenistanyň beýik parahatçylyk dörejilik wezipetini ýene bir gedek tasdiqlady. Festival maksatnamasy ýurdumyzyň esasy teatr toporlarynyň dürli görnüşli sahna oýunlaryny özüne jemledi. Şunu ulan hemmesi gahrman arkadagymyz Gurbanyguly Berdimuhammedowyň mehriban watanymyzyň ykbaly we geljegi baradaky çuňgur many mazmunly eserleriniň esasyna goýuldy. Festivale görkezelen sahna oýunlary artistleriň ustadlygy, keşpleň öz boşlugy, mertebe, borç, söýgü, dostluk, ahlak, päkligi ýaly gymmatlyklary ıgrarlyk bilen tapawtany. Artistleriň çykyşlary paýtatmyň teatr sahnalaryna geçdi. Teatr toporlary, tomoşaçylary ajaýyp aktyorluk, rejissýorluk we edebi esas işler bilen tanışdyrdylar. Festivalin şäherlerine geçirilen maslahatlaryň we duşuklaryň dowamyna milli teatr sunatymyzyň häzirki zaman meýilleri we geljegi, oňy milli medeniýetimizi gorap saklamakda, ruhy mirasy geljek nesillere ýetirmekde, ýaşlary watan söýjülük ruhyny terbiýelemekde eýleýän orny aralyp maslahatlaşyldy. Festivalin maksatnamasynyň şäherleri türkmen halkynyň köp asyrlyk däplerini ýorly. Ähli sahna oýunlary köp sanly tomoşaçylaryň hoşallygyna münasip boldy. Olary bu näme Türkmen teatr festivaliniň ýapyryş dabarasyna gelip artistleri meherli garşyladylar. Ýurdumyzyň teatr sanatynyň meşhur wekilleri döwlet başçylygynda festival gurujylary we ähli gatnaşyjylary hoşallyk söýler bilen çykyş etdiler. Soňra dörejilik gözden geçirilişiniň gatnaşyjylaryna seýlemek dabarasy başlandy. Watan boýunça Jelalettin Sultany sahna oýunu üçin baş drama teatrynyň topory birinji orna münasip boldy. Ikinji orny Nuhun Gemisi sahna oýunu üçin Magtumuladyň Nahy milli saz drama teatry eýledi. Üçüncü orny Türkmeniň ýolatly sahna oýunu bilen Alparslan adyny Nahy milli drama teatrynyň artistleri münasip görüldü.
Yeňijilere Medeniyet Ministrliginiň ýadygarlyk kubogy hem sowgatlary davaraly ýazada oşurly. Şeýle hem iň gowy keşipler, iň gowy edebi esas, sazçylyk bedegi, rejissörlük we edebi esas işleri ýaly urarda yeňijiler yglan edilip, olary diplomlar we sowgatlary oşurly. Festiwalyň ähli gatnaşyjylaryna şol sana sahna oýunlaryna çykýan mektep okuwçylaryna hormat hatlary oşurly. Davaran ahyrına sahnada hurmat prezident we Serdar Berdimuhammedow hemde gahrman arkadamydan alyp barýan syýasat netijesinde ýurdumyzda pajarlar we syýany parahatçylyk we dostlyk wasp edýän watansöýçilik aýdymy ýanglany. Türkmen Teatr Sunuwaty festiwalyna gatnaşyjylary hurmat prezident bilen adyna ýüzlenmek kabul edip, döwlet başçylygynda milli medeniýetimizi ösürmek, ýurdumyzda dürüjülük iş üçin ähli şertleri döretmek urna edýän hemişelik aradat üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Hormat alymlar, bolsa ýurdumyň raýatyna we paýtaxt Aşgabatda 25-nji maýda saat 20-den 26-njy maýda saat 20-ne boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumaty urlugynyň berýän habary bilen tanışýaryň. Balkan vilayatyny ýetgäp berýän burtluk we alp ýaşýary ýylarym şakma mümkin. Demir adyk kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýetine 14-19 gradus, gündüzine 22-27 gradus. Kenarýaky etraplaryna 15-20 gradus maýl bolar. Ahir vilayatyny ýetgäp berýän burtluk we agyryp demir adyk kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýetine 17-20 gradus, gündüzine 26-31 gradus maýl bolar. Mary vilayatyny azkem burtluk we agyryp demir adyk kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýetine 19-24 gradus, gündüzine 28-33 gradus maýl bolar. Liverpool aýatyna azkem burtluk we agyryp demir adyk kulmatardan telde sekundda 10-15 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýetine 20-25 gradus, gündüzine 31-36 gradus maýl bolar. Daşy vilayatyny ýetgäp berýän burtluk we agyryp demir adyk kulmatardan telde sekundda 9-14 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýetine 14-19 gradus, gündüzine 23-28 gradus maýl bolar. Paýtaxtyň Aşgabatda ýetgäp berýän burtluk we agyryp demir adyk kulmatardan telde sekundda 9-11 metre ýetýän şemal uçary. Howa ýetine 19-21 gradus, gündüzine 26-28 gradus maýl bolar. Ýurdumyzda şu maý aýynyň 26-syna magnit hadisasynyň gowşak täsirli bolmany aşyry. Ýerde watandaşlar ýaz pasyny günüň dowamyny howanyň derejesiniň üýtgäp durýanyny nazar alyp, pasalyň aýratynlyklaryna laýyklykda geyinmegi. Şeýlekeme häzirki wagtda howada tolan böreşikleriniň hadadan 6 oturum artmagy we howanyň akymynyň üýtgeme bilen baglanyşykly. Howa şertleriniň adamyň bedenine ýetirip biläjek, oňoýsuz täsirleriniň öňlenmek maksady bilen agyz burun örtügini ulanmakly maslahat berýär. Howpsuz bolan 2 metr araçaga berjay etmek, elleri arasynda saklamak zerurdur. Mehriban ýylaşar, bulary berip berjay etseňiz, ýylyň islenlik pasyny öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar şunuň bilen watan habarlary başymyza jemleýäs. Berqarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy döwründe ata watanymyzy Türkmenistan ähli wagtlarda ösüşýär wesenýär. Ähli ösüşlerini ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam üçindir. Hoş sag bolan, edi dileşer.